Daşowzyň häkimetleri boş galan millik yerlerine şaly eken daýhanlaryň ekin meýdanlaryna reýt geçirip, olary pul jerimesini salýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Ýurdun Demirazyk welaýatynaky çeşmesi habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdarmazlygyny soran çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, şu ýyl gurok gelendigi sebäpli göz öňünde tutan hasylyny alyp bilmedik daýhanlar öz maşgalasyna goşmaça girdici bolar diýen niýet bilen boş ýatan millik yerlerine şaly ekýärler. Emma olaryň bu arzulary uzagy çekmeýär. Daşowdylar ýaplara suw gijip gelendigi sebäpli gapysynaky hususy melleklerine gök bakça we däneli ekinleri hem ekip ýetişmediler. Ekin eken hojalyklaryň hem tas ählisiniň ekinlerini araky duzly tupan guratdy. Häzirki gymmatçylykdan çykalga bolar, maşgalamyza kömek bolar diýen niýet bilen ýaplaryň goloý goltumunda ýa-da gapysynda bir garşy ýeri bar adamlar goňşulary bilen maslahatlaşyp boş galan mellek yerlerine şaly ekdiler. Emma olaryň bu ýaşy niýetleri, arzulary uzagy çekmedi. 12-nji iýunda Boldumsaz, Akdepe, Ýylanly etrap häkimlikleriniň we prokuraturalarynyň işgärleri şaly ekilen bu ýerlere reýtleri geçirip, olary pul jerimesine salyp başladylar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, etrap häkimlikleriniň we prokuraturalarynyň işgärleri şaly eken daýhanlara jerimäni 1-nji iýule çenli tölemegi tawşyryp, olaryň millek yerlerine barýan suwuň sakasyny buldozer tehnikasy bilen gömýärler we ekinlerini guradýarlar. Raýatlary her 10 sotka, ýagny 1000 kvadrat metr yer üçin 10.000-den 20.000 manada çenli jerime saldylar. Jerimäniň wagtyna tölemedik raýatlaryň işini suwda geçirip mejburi töledýärler diýip çeşmämiz belledi. Söhbetdeşimiziň yerli ýaşaýjylara we daýhanlara salgylanyp aýtmagyna görä, bu reýtler welaýatda emele gelen suw gyçylygy sebäpli, hususan-da ýokary wezipeli adamlaryň we olaryň ýakynlarynyň müňlerçe gektar ýeri eken şalysyny wagtynda suwarmak üçin geçirilýär. Azatlyk radiosy ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Daşow welaýatynyň Bollumsaz, Akdepe, Ýylanly etrap häkimlikleri we prokuraturalary bilen habarlaşanda bu barada haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ortaça 73.000 kvadrat kilometr territoriýany eýleýän Daşow welaýatynyň ilaty suwarym suwlarynyň ýetmezçiliginden, klimatyň üýtgemeginden ejir çekýär. Aral deňzindäki ekologik problemalaryň täsiri bilen baglykda daşky gurşawyň ýaramazlaşmagy sebitde daýhançylyga uly zarba urýar. Soňky ýyllarda toprağyň şorlaşmagy netijesinde müňlerçe kvadrat kilometr ekrançylyk ýerleriniň zaýylanandygyny yerli synçylar we ýaşaýjylar aýdýarlar. Soňky hepdelerde geçirilýän hökümet maslahatlarynda ýurtda owu hojalygy ösdürmek, ekin meýdanlaryny ödleşdirmek, daýhanlary dökün tehnika bilen üpçün etmek meselesine berk gödökçülük edilýändigi barada ýygy-ýygydan çykyşlar edilse-de, ýylyň gurok gelmegi, suw ýetmezçiligi netijesinde dören meseleler we onuň nähili çözülendigi barada hiç zat aýdylmaýar. Şeýle-de Daşowly daýhanlaryň ekrançylyk bilen bagly başdan geçirýän kynçylyklary barada hem mesele gozalmaýar. Şol bir wagtyň özünde ýurtda un çörek gyçylygynyň dowam edýändigi barada ýygy-ýygydan maglumatlar gelip gowuşýan mahaly ýurdun resmi mediasy käbir etraplaryň kärendeçileriniň buğday hasyly boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendigi barada video reportajlar görkezýär.